Hudaý Taala mehremleri, yani nikahı sana düşmeýärleri 3 tüýütlü 3 bölege dip aýdypdyr. Bira nesebiyye, öz nesepden ýakyn garandaşlan. Bir de rızaiyye, süý demişen öz enengden, dogolloňdan mehrem bolşun. Bir de sehriye, ya izdivaciyye, gaýyn toporun. Men inşallah her haýsyny yekan öz baş düşündirip bererin inşallah taala. Ayetin deflavi. Bismillahirrahmanirrahim. Hurrimet aleykum ummahatukum. Haram edildi nikahı fillerge öz eneleriniz. Seni dünyaya getiren enen sana mehrem. Sen o velen nikahlaşıp bilmeyen. Hala seni dünyaya getiren enen bolsun, hala eneliğin. Yani dädin o bir denanası. Dädin iki denanası var olsa, o bir alan maşgalası da sen eneliğin, olum sen enen ýalyk sana mehrem bolýar. Hudaý Taala aýdýar: "Ve la tenkihu ma nakaha abaukum minan nisa." Atalarınızın cüflen zenanasyny siz cüflemeň dipdir. Ataň dünýeden ötenden sonra ya talagyny berenden sonra onu sen aly bilmeýän. Bes yani sana mehrem bolýar. Ummahatukumun içinde ulamalar dipdir. Diýdigi yani sen aslın. Yani enen enesi, atan enesi, yani ece diýäs, mama diýäs, garreje diýäs, olar da sana mehrem bolýarlar. Ve ile huşun bereksi gyzlara da şeýle atasy, kakasy, babasy mehrem bolýar. Hop, iýdi. Ve banatukum, gyzlaryňyz size mehrem. Yani seni erkege gyzyň mehrem, seni zenanaga erkek ogluň mehrem. Mehremin hükümlerini ameligini alanıştı düşündürürlüğüm. Ve ahawatukum, öz ayallığınlığınız size mehrem olur. Ayallığın hala ene atan bir olan ayallığın, hala atan bir, ya fakat enen bir doğullun, fark etmeye. Himmecikleri sana mehrem. Dörtlüncüsü, ve ammatukum, emme, yani dädin ayallığını, biz eceke diyez, eke diyez, şu eke, eceke, şu dädin ayallığları sana mehrem. Beşincisi, ve halatukum, daydalanız, yani nänin ayaldıqolları, olur sana mehrem. Ve banatul ahi, ve banatul uhti, erkek doğullun qyzlary, ayal doğullun qyzlary, olur sana mehrem bolýar. Öz uyalın, öz yegellen, bula da sana mehrem nikah düşmeýär. Indi şaýdylarlar ki 7 sany bolly, şolar nesebiyye mehremlen. Amma indi biz arada bir ýangyşylýan ýerlerden aýdayyn. Şu doğun garyndaşyň içinde mehrem mi kadip bitirdi, yani semimiyet arada bolýarken namehrem. O da kim? Bira amun ogly. Gowgulasyň. Amun gyzy. Amme eken ogul gyzy. Daýdan ogul gyzlary çykallan. Yegellen. Haw fikrediň zamaat, haw düşünüň şuuruna. Sen erkek doğunun däni ogly gyzy sana mehrem. Amma amun ogul gyzy, kepeseramu, dohtaramu diýäs, olar sana namehrem. Ya daýdan sana mehrem diýäs, amma daýdandan önübe sen çağala, on ogul gyzlary sana namehrem. Amma mutassifana kan yerlerde, bir tovar yerlerde görülýär, öz dohtaramu bilen il berip salamlaşylýar. Ya ay çıkanım da näme dip däni, öz çıkanyna el uzatyp salamlaşýar. Mekke'den gelenne hatta rubusiyet ya. Ay çıkanım da näme, ay doktoramum da näme dip däni. Şodur şu haram musulmanlyk boldy, şodur şu günahkarçylyk